Kıvana kıncıyla payda bir oğlan ömrüm soradı bermedim. Doganymdan aljaň etdi. 3 aýdyň telefony gürleşdi. Soň gulap etdi, 2 çay gowdy. Soň ilaçdany berip jaňylman başlady. Menim içime salp ýaramadym. Ejelemedem gürleşýärdiler, bilýärdiler. Ona da oğluň edýändirini aýtmadym. Ahir ýagdaýymyň gowdalygyny gören adama gün billep başlady. Ejem aýtdym aglap, halamaýan bolsa özüň kötäp ýörmedädik, molla okutmana gitdi. Ona da kän ýeňlemedim. Bir ýyl soň doganyň ýoldaşy meni gowy berip öz ýüzüne berjek diýip ona ömrüm beripdir. Öz halaş berenim inne aýyrlaly diýip bir dagan gyzy bilen düşen suratyny uğratdy maňa. Menim söz aýdan oglanyň sözüni aldym. Ýügrüm ondan soň okullukdan gelip geleňem jaňa diýip öçürdi. Ýygyny aýlasam almady. Soňam gürleşemdi-de bagşly änewe gelimdi. Senem göräýin diýdim. Soň eden zadymy tanyp jaňa diýip bilmedik. Täzeden başlaýyldy. Menem ýan bir söz aýtdy barjak bolup ýörüm.